Assalamu alaykum qadarly illeşler. Bu gedeki videomuz Ebul Fadıl Sarakhsi Hazretleri barada bolar. Ebul Fadıl Sarakhsi, Sarakhs baba radiyallahu anh. İl içinde Saragıt baba diýilip tanalyan beýik welilerin biri Ebul Fadıl Sarakhsi'nin ady Muhammed bin Hasan es-Sarakhsi'dir. Lakamy Ebul Fadıl'dır. Sarakhs'da ýaşandygy üçin Sarakhsi diýilipdir. Ol zamanasynyň iň köp ibadet edýän, haramdan, şüpheli zatlardan gaça durup, halal zatlarda ören inçeden seljerýän iň takwa alimlerining biridir. Ebul Fadıl Sarakhsi Hazretleri Ebu Nasr Serraçyň talibidir. Ebu Said Ebul Hayryň, ýagny Mäne babanyň hem ustadydyr. Onuň Allah Taala bolan ışgy, muhabbeti, Allah'ını tanamağa bolan ihlasy ören güýçlidir. Talipleriniň gursagyna Allah söýgüsini guýmakda, olary İslamyň gözel ahlagy bilen terbiýelep ýetişdirmekde üýtgeşik ukyby, taýsyz başarlygy bardy. Iň meşhur talipleriniň biri Mäne babadan şeýle belent derejelere nädip ýetdiňiz diýip soranlaryna ol şeýle jogap berýär. Bir derenin kenarından ýörep barýardım. Ustadym Ebul Fadıl Sarakhsi hem derenin aňry kenarından bärligine geçip gelýärdi. Şonda ol maňa bir pursatlyk nazar etdi. Ine mende näme bar bolsa, ustadymyň şol ýeke nazar kılmagynyň netijesidir. Ebul Fadıl Sarakhsi radiyallahu anh hemmeler tarapyndan söýülýän, hormat goýulýan, özüde her bir kişi merhemetli, el açyk, jomart, yumşak tebigatly, süýjütli adamdy. Onuň keramatlary, hikmetli, dürdäne sözleri il arasynda dilden dile geçip ýaýylýardy. Ebul Fadıl Sarakhsi Hazretleriniň diri wagtyndaky töweregine saçýan feýiz bereketi ölümünden soňra da kesilmän dowam edipdir. Ebu Said Ebul Hayr her haçan kynçylyga uçuran wagty desine Ustady Ebul Fadıl Sarakhsi'nin guburuna ziyaret ederdi ve onun hormatyny Allah'dan hajatyny dilerdi. Şonda onun dilegi kabul bolup müşküli dep bolardy. Şonuň üçin Ebu Said Ebul Hayr taliplerine da şeýle etmegi maslahat bererdi. Ebul Fadıl Sarakhsi Hazretleri başyna düşen kynçylyklara sabr ederdi. Hiç kimin ýanynda zeýrenmezdi. Düşen ýagdaýyny Allah Taala aýdardy. Şonuň üçin hem edýän dilek dugalary kabul bolardy. Bu piriň aşygy, ony ýakyndan tanaýan biri şeýle gurrun berýär. Bir gün ýaprak ýymak üçin tuğ agagyna çykypdym. Aşağı garasam Saragıt baba Hazretleri geçip barýan eken. Ol meniň çykan agajymyň aşagyna gelip ayak çekdi. Daşda görekde hiç kim ýokdy. Saragıt baba meni de görmeýärdi. Ol birden ellerini ýokary galdyrdy da, "Ey Rabbim, sen bilýänsiň, bir ýyl bäri jübime pul girmedi. Saçymy sýrdyrmak isleýärin. Oňa da pul bermeli bolýaryn" diýdi. Ebul Fadıl Sarakhsi Hazretleri sözüni bitirenem şoldy. Entek elini de aşağı indirip ýetişmändi. Birdenke meniň oturan agajym durşu bilen altyna urildi, duruberdi. Men hayran galyp aňk-taňk bolup durdum. Ustad muny gördü de, "Subhanallah. Ey Rabbim, sen nähili jomart. Seniň ihsanyň nähili bol. Azajyk zat isleýäne de dileýän zadyny müňläp berýär. Emma meniň köňlüm muny islemeýär" diýdi. Şondan soňra tuğ agajy hem üňküsi ýaly boldy. Sarakhs baba radiyallahu anh topçuluk ýolunda belent mertebelere ýetipdi. Edil şonuň ýaly ol tefsir we beýleki ilmlarda da umman ýalydy. Bir gün biri onuň ýanyna gelip, "Ey Ustad Hazretleri, men Allah olary söýür, olar hem Allah'ny diýen aýatyň tefsirini sizden dinlemek isleýärin" diýär. Ebul Fadıl Sarakhsi Hazretleri de "Ören oňa, onu akşamlyk gelay" diýip ders bermäge razy bolýar.
Ýanky kişi garanky gatlaşandan soňra gelýär. Şonda Ebul Fadıl Saraksy radiyallahu anh onuň diýen aýatynyň 700 sany aýry-aýry tefsirini gurrun berýär. Olaryň birinem ikinji gede gaýtalamaýar. Ýagny aýatyň hersi bir-birinden tapawutly bolan tefsirlerini aýdyp berýär. Aýlanyp ýyllar geçip Ebul Fadıl Saraksy Hazretleriniň hem ömrü paýawlaýar. Ol ahyrky deminde ýatyrka sizi nirede jaýlaly diýip soraýarlar. Ol ilk jogap bermeýär. Soňra töweregindäki oturanlar sizi welileriň bir näçesiniň jaýlanan plan ýerdäki gonamçylykda ýerlälimi diýip soraýarlar. Şonda beýik hak dosty olara şeýle diýär. Meni ol ýere äkitmäň. O taýda beýik weliler ýatandyr. Men özümi olaryň ýanynda jaýlanmaga laýyk görmeýär. Şu golaýda bir depede günäkär, asydygy belli bolan kişileriň jaýlanan mazarlygy bardyr. Meni şol ýerde jaýlan. Özümi şol gawrystanlykda jaýlanmaga laýyk görýärin. Beýik weli amanatyny tawşyryndan soňra ýalňyşlyk bilen onuň tawatynyň üstüne başga birine degişli bolan örtügini yapýarlar. Şonda jynaza okulmanka mescidin gapysy açylýar-da hiç kime görünmeýän bir kişiniň sesi ýanglanýar. Eýesi näbelli, kime degişlidigi bilinmeýän örtügi tawatyň üstüne yapmak dogry däldir. Muny eşiden adamlar dessine ýanky örtügi aýyrýarlar. Sarax Baba Hazretleri 1023-nji ýylda Saraxda aradan çykýar. Onuň mazary häzirki Ahal welaýatynyň Sarax şäheriniň eteginde ýerleşýär. Halk arasynda Saragyt Babanyň aramgahy diýilip atlandyrylan Ebul Fadylyň aramgahy 11-nji asylda bina edilipdir. Gelin Ebul Fadyl Saraksy Hazretleriniň öwütlerini ser salalyň. Ebul Fadyl Saraksy Hazretleri geçmiş eýýam arkada galdy. Ol hakda diňe öwret almak üçin pikir edip bolar. Geljege de bil baglap bolmaz. Çünki mundan beýlek ýaşap ýaşamajagymyz gumanadyr. Onu iň ygtybarly wagt häzirki içinde ýaşaýan pursatymyzdyr. Biz şonuň eýesi. Näme etjek bolsak, şu wagt edip bilýäris. Ol hem geçip barýandyr. Ýitirere hiç wagtymyz ýokdur. Ebul Fadıl Saraksy Hazretleri şeýle diýipdir. Gullugyň esasy iki zatdan ibaratdyr. Hemişe Allah Taala mätäşdiňi bütün ruhun bilen syzyp ýaşamak we Hazreti Muhammed aleyhisselama tabiin bolmak.